Canımsın. Sen meni şeýle bir bagta ýetirdiň. Ganatsyz sen meni göge uçurdyň. Seniň bilen günüm bagtly geçirdim. Ezidim, sen meniň şirin janymsyň. Gözleriňde gördüm öçmez ataşy. Görmedim ömrümde beýle bakşy. Üýtgeşik mähiriň meni ýakyşy. Söýgülim, sen meniň şirin janymsyň. Eliň ellerimden aýyrman tutar. Maňa bir jegedek ýylgyrşyň ýeter. Hüwetli joş bilen her daňym atar. Ýeketägim, meniň şirin janymsyň. Geljegimi duýdum seniň ýanyňda. Söýgüim aýlanýanlar damar ganymda. Yüregim urýanlar seniň baryňda. Saýlanýarym, sensiň şirin janymsyň. Päk söýgüde duýdum bu gözel bagty. Sen gelip dünýäme salamsyň ýagty. Dünýäde iň bagtly insan men belki. Mehribanym, sensiň şirin janymsyň. Minnetdar, müňrazy beren şatlygyňa. Doladyň sen meni juwan ýaşlygyma. Seret bagtdan akan bu göz ýaşlaryma. Yarım dälle, meniň bütün janymsyň. Serden geçip aklym ýetirip söýýärin. Sen hem meni unutmarsyň bilýärin. Seni terk etmejegime söz berýärin. Dille barym, ýürek zarym janymsyň. Gecelerim nurlu günnüz ýalydyr. Sözlän sözüň bu kalbymyň sadadyr. Sen dünýämiň iň gerekli zadydyr. Bigana däl, bigana däl. Sen bu şirin janymsyň. Goşgyn after hemde Okan Döwlet Berdiňlijew.